Hani sizin diýen sözüňizdäki kartinaňy baglarlar. Ştaýnam goý hukman suratda barmy? Baglarlar bugünkü klibimiz twist kim bilen? Kakacan Terdi. Kim? Indi olam porlaydy motorda ýa-ni. Men bilýän arada twistlermen o arada diýip dawna boldy öňkede goýdum men twist bilen bir feature setler wagtda näme daýşaly şu twistler feedam bir klibini goýdum ýadyňa düşýän bolsa. Ýadyny bilemok şoňa seret şıpyk ana. Karaçy maýdanda malajec Kakajanam meni pikir edýär meni bir gezek Aýdar öz üçin aýdyp goýar edýärdim bolýan. Umumyň Aýdarny bolýa dady. Toydon toya keni klibin ady Kakajan Terdi feat twist bilen o zadan balşoy. Ne option operatoram zadan option rejissor berdi Döwran. Polya dalşy dowam gitdik. Oglanlar umumyň aýdan absuzda ýaz görýär klibim dogry ýaz boldy. Köpüken oynayken bizim ortalardan böyleken Cep gözüm çekkenler bekar Nesibe Dubai'de demikar Gözüm kaldı korkanamadım Gün bu kamta borlatamadım Ben merdi borçalamadım Bize yardağım yardamadım 7-24 yine kaynamalı Gözü yumman uplamalı Gel uğra dön tut havamani Bizar dinak peçahani Beni gözlerim yetti gözü Bu kadirlerine iki gözü Derdem yerlerine yetti sözü Uğrunire Toydon son toya Toydon son toya Bu kadirlerine iki gözü Derdem yerlerine yetti sözü Uğrunire Toydon son toya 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 Ştaýny bir zadyň serdim. Düşýä gözüň oglanlar, düşenok diýmän, ýa zat diýmän, seredin zadny fony kim oýnaýan bolsa, mysal üçin şol aslında bir zady option doldurmak üçin, mysal üçin çorwa, käşir ýa sogan atmasaň, süýji bolan, çorwa bolan, aga maniýetini ştaýdy şu patsan garasyna o tür bolyn ünslermedingizmi şoňa asnawny rejissorlar şoň ünslermeli. Şoň ýüzi, şoň bolup oturjyda awra beren okşal. Şu option maýdany şul kartina awra beren oglanlar. Seredin ýony alar, serene de. Aydymyň ol awrasy şo derler. Siz awrasyny seredin, siz görkezi bilmeseňiz, biz şonu duýuwan bilmeýäs. Özümiz oturup rejissorlar size degişdi aslında kartina diýen zat, gaty, güýçli, gaty, o duýguly bir zat ýasamasaňyz, rejissor diýmek gereken dälmi kaýna öýgen. Dalşy dowam. Toydon son toya Toydon son toya Toydon son Jülegine garçy kana Günni batyrmaýan özüm bataman Kime ýere ýetişýär maňa ýeteňa Meni ýitirmäň meni äli öňüma Edin gutar, işlaydi Ali Gasta, işlemli Ben Tupac, meni tanama tümjahı Oňaýyň dolu tabi doğru setle sonra zoruna defmek maňa gepde tapdan çepden mutlu yetme hareketde Jüri kamçı kiyse pette Meni gönderim gitti özi Mutlu dillerine iki gözü Erdem yerlerine yetirdi Uğrunire Toydon son toya Uğrunira toydon soň toya. Bilýän birinji gezekde şol prihody edeňizde ýene maşinyň içine etdiňiz, dogry dämi? İkinji gezege malýaňyzda uğrunira toydon soň toya ýene gelýär maşinyň içine düşýär. Indi serediňini opşy maýdany siziň aýdymyňyzyň manysi şo zatlyk, karaçy hezirlik, toy umumyň aýdan doglagyň tapagy ýok, zat ýok, tapagy ýok, umumyň aýdan gulýalyk da, mysal üçin hezirlik. Siz şu hezirligi köçede görkezdiňiz, abyşy aýratyn zatda görkezdiňizde minşinstwe boldy. Şo zatda görkezdiňiz ýöne balşinstwo ýerde. Toýdan soň toya. Hani sizin diýen sözüňizdäki kartinaňy baglarlar. Iki jemyn gymyllaman zat etmän oturaň da kadrda ştaýnam goý hukman suratda barmy? Gymyllaman biriňi zat etmän üns bolýar, oglanlar etmän şany. Tak indi diýjek bolýan zatym ştaýda toýdan soň toýa diýilýän zatda siz şonu görkezdiňiz bolýar, dalşy dowam gitdik, moş görkezjekdiňiz. Toydon son toya Toydon son toya Toydon son toya Nere? Toydon son toya
men şu taýda men toýu görjek. Men toýuň içinde bolup duran bir hadisany görjek, bir açyk takarçyny zatny seredip, prosto şu kartsan çataymal keniňiz. Prosto bir toýdan, bir toýdan kadr alaymal keniňiz bolmadyk ýagdaýynda. Bolýar men toýum düşürüň oň üçin toýlap edip bir kadr üçin diýjek. Gaýnada samym jel Amerika, Ýewropa tarafa ne diýär. Men umuman diýjek bolýan oglanlar men bu taýda aýdym gowy gülýarlyk, men işlerim aýdym çiň ýa aýdymyny ýa zadny da aýdym gowy gülýarlyk. Rejissor sen seretmeli şta. Ýene men görüp toýdan soň toýany men görem. Han niri diňe maşynçy toý etdiňiz, bazakly toý etdiňiz. Toydan soň toya. Toydan soň toya. Toydan soň toya. Karaçym da seretmeli açyk gurrun edeli. Ştaýnym kesip goýup başyna goýup tapagy diýok. Ýöne işte. Ana arada bir iki sanak nälik diýsem kama video goýupdyr biri. Adyny aýdam oturjak kanalyn bilen ýyşen ona edäýmen ha. Men özüm üçin zat bilen kanalyma kiçilik bilen daşanam. Men bu taýda menmenlik etsem bolýar. Goýupdyrlar ikam şunu tanaýanmy, sen näme plan edýänmi, sen näme üçin ýylyň azam atdyk aýygyndan çekjek bolýanmy? Näme düşünje? Şo bir operator şo. Adyny maýtjak ha şo. Operator real näçe ýylyň operatory. Ýöne filtr näme diýdiňi bilmeýän operator şo. Gözüm ötürdüňmi? Özü görmezmi ka şundagy? Göze düşýän näme diýen, onuň da wapşe diýmän oglanlar. O söz diýmek üçin birazcık dadym bolmaly. Umuman diýjek bolýan men şunda näme diýjek bolýan? Biraz çolong düşünjesini gördüm. Aýygyndan çekýän näme? Men şuma şu kilim aýygyndan çekip oturum. Pa faktadan olun dilini. Ýöne men şu taýda kömek edip oturum olara. Näme üçin? Şo siziň ýalňyşyňyz ýeketek şo. Şuňa güýç berildi, şuňa pul berildi, şuňa azap gitdi, dogrymy? Ýöne yeňil edildi. Bolýar şu taýda köp iki kadr göçürilen samym jeri. Men zat etjekkä, näme şu haýsy Amerikan bir rapperyň zadyny alynan sena iki sana goýulan. Bolýar olum hiç edilýär ýa bir-birine seredil. Ýöne toýdan soň toýa diýär türkmen toýumyz we zatlamyza bit baryp gatnaşdylar. Zapisler we alla goýar, radnoy görkod, aýna görkod da milli zadyň görkodyny şol çatşul giyri ýa şol. Men şuma diýjek, o maloçik men şo tagyn baly berjek da düşündiňmi? Ýok, toýdan soň toýa diňe maşyn içinde iki sana zat geçdi. Edilen azaba değmetdik men pikir edýän şoňa. Indi şey diýip gurulşaýmasak, oglanlar o iki sanak zada aýdym oturjakka men diýjek bolanda siziň kiňde dedek şonda şolla men tanaýanyzmyň mene gapdalakyň tanaýanmyşym bilemok onu bolýan ýöne men tanaýanmasaň da gaýrat işiňizde gowjat eredim. Men bilen işiňiz bolmasyn işiňizde gowy seredim. Opşym aýdanda oglanlar gyýzar şunluk bilen toýdan toýda näýlik baha berýän men şul 10 ballyn 3 Fakawlapdyryň 3-nji baly berýär. Näme üçin? Aýdym gowy, 1-nji bal, Sveta Karekçi gowy, Balşoy Maloyçyk. Ýöne rejissor işinden men şu taýda epis baly aýyrýan sänem üçin не удивили нас. Şey diýip aýdaýlym. Şunluk bilen hem galanam kommentariýada oglanlar gyýdyr özmeňiň dokman ýazyn okaýarlar bular. Arkaýyn bilen okaýarlar. Aýdymçydan maşap rejissor neçe operator neçe şu taýda bir ýörap çyra tutanamada şolam girip okaýan şekilli. Ýa-ni diýjem men sağ olun işiňizde gal şeýle dowam edýäs.